İkinci husus Müslüman doganlar sadaka meselesine doğru düşünmeli. Kıynansak da bizim Türkmenlerimizin içinde sadaka dilenine köplenç gözümüzde dine bir yağday geliyor. Ol hem näme şu märekelerde ya da yastan son saçak yazıp üstünü doldurup adamlar çağırıyaz. Köplenç bizim düşüncemizde sadaka değilse şol gözümüzde geliyor. Plan sadaka veripdir deyse ilki bilen näme köplenç şo kellemizde geliyor. Asliyetinde şun özü saçak yazıp adamlar şey edip çağırılıyor. Şul sadaka hem del. Kıynansak hem şu yanlış yorulgu bizim içimizde giriptir. Yani yanlış atlandırma, yorulgan özü ervettel ama atlandırman özü yanlış. Düşündürenem bolmandır o şu yağdayda gidip otur. Bul uyuşmalarına sadaka değil mi? Bul uyuşmalarına ziyafet değil ya. Ziyafet näme? Mihman kabul edişlik. Bu da gavzat. Adamların cemaatleşmekliği, oturuşmaklığı, özara sohbet etmekliği, Allah'ını yatlap ayet tevhid okumaklığı gavzat. Ama bu sadaka değil. Näme üçin sadaka değil? Çünkü sadaka olmak için sen beryan malını mätäjin özüne bermeli. Al şu senki nämesten et şunu. Al iyi bit bolsa iyi satta peydalan nämesten şul sen özünki. Ana şonda sadaka bolýar. Emma sen o sayda ziyafet beryan o ziyafetten hiç kim gelip saçaktan senden soraman hiç alıp bilmez ya öýüne akıtıp bilmez. Ana akısta akıtma diýen ýok. Umumunda şol hilek. Oturýar şu sayda iyi Türk diýär. Diýmek näme? Şu yanlış sadaka düşüncemiz hem düzeltmeli. Ol ziyafet. Sadaka başka. Sadaka näme Müslüman olanlar başkalarına peyda getiren her iş sadaka. Sadaka diňe maddi taýdan bolmaýar. Yeri gelýär süýjü söz hem sadaka bolýar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadiste diýýärli, ýaxşy söz hem sadakadır diýär. Ýolla insanlara zeper berýän zada aýyrmak hem näme? Sadaka bolup bilýär. Misal üçin başka sadakan görnüşlerini aýtsak, şu wagt käbir ýerlerde, käbir maşgalalar näme? Aýlyk günüge gelýänçe dükana baryp gerek zadyny ýazdyryp alýar. Senin baryan misal üçün dükana, dükkança diýen kimin bergisi var? Plan maşgalan bergisi var. Görýän hakykatdan hem öz gün guzarasy bilen aýlyk günlügi bilen geçin ýaşap burun arassa maşgala. Ona sen diýen men şuň bergisini berdimine. Aýdyp oturma, adyma aýtma, kimdigimi bilmesin, ne şoň näme poz. Näçe manat bergisi bolsa men ne berdim. Ene sadakaň bir görnüşi misal üçin. O iň sowaply, iň gowy görnüşlerinden biri. Çünkü näme sadakaň ýaşy gizli bolany. Ya olmasa köp çağal maşgalalar wa misal üçin okuwyly gelýär çağalaryny eşik almaly, kitap almaly, depter almaly ýagdaýy ýok. Ene şoňa barýan, näçe çağaň, 3 çağaň, 5 çağaň, 10 çağaň al. Şoň egin wasy menden, kitap depteri menden. Ene bu da bir sadakaň bir görnüşi. Awa, hassa bolup ýatanlar wa misal üçin derman därsine ýagdaýy ýok. Ya olmasa keselhana yatıryalar, keselhana bermek üçün näme ýagdaýy ýok, kösenýärler. Awa, ene şul adamlara hem kömek etmeklik Müslüman doganlar sadakaň bir görnüşi. Berge watan adamy bergiden çykmak üçün kömek etmeklik. Hemmesine kömek etmeseňem näme bir bölegine kömek etmeklik bu da sadaka. Ya olmasa toy tutjaklar we ýaş oglanlar, gyýyzlar misal üçin alaçylygy awa hemme zat yer wer emma maddi ýagdaýlar pes bolanyň üçin näme gijikdirip oturýarlar. Ne şoň alak kişi yakynyň, dostuň, garnaşyň bolsa kömek etmeklik bu da sadakaň bir görnüşi. Öý gurjaga ýardam etmek. Ya olmasa talipler zatlar misal üçin aýlyk toğun, suwuny daşar ýurtda tölep bilen ok, ya kireýini tölep bilen ok, näme watana halka hyzmat etjek, arasynda taliplerden gurulmy diýär. Awa, harama bulaşyp boranlardan däl. Awa şolara näme şol zatlaryny berip kömek etmeklik hem sadakaň bir görnüşi. Ya olmasa bir yetime ayağa kaldırmak. Yetim çağa var, alyan sen şon näme ulal diýen, kömek edýän, okutjak bolýan ýagdaýyň bolsa, ne bu da bir sadakaň bir görnüşi. Garrylara öýne kömek etmek, ýol gurmak, hamsaň mesjid gurmak, guý açmak. Afrikada da hatda açýarlar misal üçin. Ýerite guramalan usul bilen, resmi guramalan usul bilen. Şulan hemmesi Müslüman olanlar sadaka. Hatta misal üçün insanlar we hatta haýwanlar, kuşlar peýdalansyn diýip agaç ekmeklik şu da hem sadaka. Hatta misal üçün penjireň öňünde öýde iýen çöreň we şoň ognuklaryny alyp penjireň öňüne goýsaň kuşlar, serçeler, gumurlar iýsin diýip şol hem Müslüman doganlar şu da sadaka hasaplanýar. Diýmek sadaka diňe ol biziň içimizdäki düşünşimiz ýalak däl eken, bundan has giň eken. İnsanlara peýda getirip biljek zatlaryň hemmesi
Sadaka ken musulman dogonlar, o musulman adam diýdik näme? Mätäşlere sadaka bermeli.